Deňiziň arasaçylygy. Garagöz ejesinden sorady. "Ejejan, bu deňiz nädip beýle arasa bolup bilýärkä?" Ejesi oňa seredip ýylgardy we "On nämçi soraýaň?" "Ay birden bilesim geldi" diýdi. "On soňam deňizde hapa bolup biljek zat käne? Olar nirelerdir bir ýerlere ýitirim bolup gitýärler. Olar ýitip gitmese, deňiz ören hapa bolardy. Emma deňiziň ören arasa, munyň nädip beýle bolşyna mene neçe oýlansamam düşünüp bilmeýän niýe." Ejesi ýene ýylgaryp oňa çuň manyly seretdi. Soňra "Men muny saňa nädip düşünürip bilerkäm?" diýdi. "Näme men düşünüp bilmez diýip pikir edýärmi eje? Sen entek ýaş bolýaň, ýogsa men saňa düşünürerdim." "Ay eje, men indi ýaşam däl, goýja diňlesem düşünürün" diýdi. Soňra nurly gözleri bilen ejesine seretdi. Üns berip ejesini diňlemäne başlady. Ejesi "Garagöz, sonra onu düşünüreýin" diýip netijäge geldi we düşündirmäge başlady. "Balam, bu deňizde hem arasaçylyk geçýän bir topar işçiler bar. Şonuň ýaly işçiler biziň şu öz bedenimizde hem bar. Isleseň deňizdäki işçileriň käbiri bilen tanışdyryp bilerin." Bala begenip, "Üreýän gowgalar eje, höwes bilen." Ejesi "Hani gel onna. Men seni deňizdäki baş arasaçylyk geçýän işçi bilen tanışdyraýyn." Ýaş açyk Garagöz begenjinden ýaňa guyrugyny iki ýan oýnadyp ejesiniň ýygyna düşdi. Eneli ogul epesli ýol geçdiler. Daş töwerek öreýän arasady. Olar inçeme ýol döküp gezmeli menzillerine ýetdiler. Gelen ýerlerine gazal, ýaşyl, gök, mawi we başga-da dürli renklerde canly canlar bardy. Olaryň käbir ullakan bolsa-da, işlerine göze zordan iýlenlerem bardy. Garagöz bereň canlarlar görüp öreýän gen galdy. Ejesi "Anha balam, şu dostlarymyz giýje günniz deňiz arasaýarlar. Bular arasaçylyk işleriniň ägirtleri." Bu sözleri dinläp oturan deňiz süzgüçiler "Bu biziň wezipemiz" diýdiler. Aslynda bu işi bize öwreden beýik ýaradanlar diýişdiler. Ýaş açyk Garagöz ejesine "Olar kim barada gürrüň etýärler eje?" Ejesi ozaly bilen deňiz sürüçileri seretdi. Soňra balasyna manyly seredip "Elbetde, olar bize jan bagşeden bir bardan gürrüň etýärler." Garagöz "Ay eje, berde düşünmez ýaly näme bar? Biziň hem iýämiz beýik biri bardyr. Onu bilmeýän ýok ahyryn." Ejesi "Anha deňiziň pek arasa bolmagyna bolsa, şu owadan canlarlar sebäp bolýarlar. Hani olara salam ber" diýdi. Garagöz olara seredip ýylgardy. Soňra çekinibirek "Salam" diýdi. Deňiz süzgüçilerem bir ses bilen "Waleýkum essalam" diýdiler. Ejesi deňiz süzgüçilere ýüzlenip, "Bugün deňiziň nähil arasalanýanyny sorady. Menem oňa sizi görkezmäge geldim. Arasalaýjylary gözi bilen göräýsem diýdim" diýdi. Sara renkli deňiz süzgüçi "Gel wakaly" diýip ýanyna çagyrdy da onuň maňlaýyndan öpdi. Soňra hem bir zatlar düşündirmäge başlady. "Anha Ferit, şu deşijekler görýäňmi?" Garagöz onuň daş töweregini gurşap alan deşiklere seretdi we "Howa görýän" diýdi. "Anha biz şol deşijekler arkaly suwy içimize sorýarys. Ony içimizde mazaly geçiremizsoň daşaryk, ýagny deňiziň içine goýberýäris. Daşaryk çykaran suwumyz aparasa bolup deňize dolýar. Suwuň içinde gerekmejek kapamadalary biz alyp galýarys. Şolar hem bize iýmit bolýar. Düşünüklimi?" Garagöz "Düşündim" diýdi. Soňra "A ony arasalanan suwlar nädip daş çykýar" diýdi. Sary deňiz süzgüçi oňa suwlaryň çykýan deşiklerini görkezdi. "Anha, şu ýerlerden" diýdi. Bir tarapdan gürrüň etýärdiler, bir tarapdanam deňiz süzgüçi hapa suwlar alyp arasalap durdy.
Ol edil bir ullakan fabrika aldy. Garagöz giň galyp onuň suw arasalaýyşyna syn etýärdi. Üren täsini. Soňra Garagöz ýeri sizden başga da deňiz arasalaýan ýokmy diýip sorady. Onýança ýaşyl deňiz süzgüji peýda boldy. Ol elbetde bar. Biziň ýaly başga da ýüzlerçe canly canlar deňiz arasalaýarlar. Ýoksa da diňe biziň bu ullakan deňiz arasalamaga güýçimiz ýetmez ahyrı. Garagöz, "Ije, bular gowy, uly iş bitirýän canlarlar ekene. Olar biz üçin ken kynçylyklara düz gelýärler. Ije, eger mümkin bolsa bizim olara kömekleşäýeli." "Nähili bolar?" Ije ýylgyryp, "Balam, biziň bedenimizde olaryň hyýal arasalaýjy organlar ýok ahyryn. Şol sebäpli hem biz olaryň edýän işlerini edip bilmeris." Garagöz muňa gynanypdy. Olara kömek etmek isläpdi. Inel ogul ol ýerden gaýtmakçy bolup dur qalar. Ýaşyl deňiz süzgüji gepi goşuldy. "Sizde suw arasalar ýaly organ ýok. Emma sizde yüzer ýaly yüzgüç bar ahyryn. Siz deňizde yüzüp ýören mahalyňyz bize kömek etýäňiz." Garagöz, "O nähili bolýar?" diýdi. "Siz yüzeniňizde özüňiz hem duýman deňizdäki ullakan hapalary, ziýanly maddalary onjaga edip bölýäňiz. Soňra biz aňsatlyk bilen suw arasalap bilýäris. Düşnüklümi?" Garagöz muňa çyndan begenipdi. Deňiz arasalamakda özüniň hem peýdasynyň diýgenine çyn ýürekden begenni. Deňiz süzgüçiler bilen mehirli hoşlaşyp ýzyna gaýtdylar. Olar hiniden deňizi arasalap ýördiler.